Esenlikler ildeşler. Ildeşler, e, bugünkü çekecek videom özel bir video. Ätiýaçlyk videosy. Bugün 29 yanvar 2025 ýyl. E, ildeşler, meni ine tanaýaňyz 4-5 ýyldan bäri men ekranlarda e, Türkmenistanyň syýasetiniň içinde e, häzirki rejimi tankyt edýän, eleşdirýän, häzirki ýönetimi eleşdirýäs. Milli halas ediş komitetiniň agzalary bilen ekrana çykýan düşünjelerimi, bildiklerimi, ýaşadyklarymy ekrana çykyp aýdyp berýän. Ine, Merdan Muhammedow ildeşimizi bileňiz. Olam bizler ýaly, ine şu Milli halas ediş komitetiniň agzalary ýaly ekrana çykyp gürrüň edýärdi. Eleşdirýärdi, tankyt edýärdi häzirki sistemany. Merdan Muhammedow ildeşimizem 2024-nji ýyly 10-njy iýunda Türkiýäniň Türkiýäniň göç idaresi diýelim, şular polisler tutukladylar, göç idaresine atdylar. Ondan soň ýasal däl ýoly bilen, hukuky ýoly bilen däl dany gaçak ýoly bilen Türkmenistana alyp gaçdylar. Türkmenistana kim alyp gaçdy? Türkiýe Türkiýede Türkmenistanyň ilçihanasynyň, ýagny konsul işgärleriň adamlary. Ýagny häzirki häzirki Türkmenistan režiminiň adamlary diýen. Şular tarapyndan alyp gaçyryldy. Indi Merdan Muhammedow ildeşimizi alyp gaçylandan soň indi meniň yzyma düşüp başladylar. Meniň yzyma düşüp, muny nirden bilýän? Ine Türkiýä gelen wagtym, ýani 2017-de Türk Türkiýe Cumhuriyetine geldim. Işçi migrant bolup geldim. Şu wagty gelen wagtym Iş bankasyndan hesap açdyrdym. Şu Iş bankasy hesapy SMS geldi Iş bankasyndan. Kimligiňiz bitdi, kimligiňiz kapandy diýip. Doldy dep geldi. Soň men muny wekalet berdiğim adwokat bar. Şuňa ugratdy bu SMS-i. Men dedim, aslynda men 2024-nji ýylyň 15-nji sentýabrynda 6 aýlyk kimlik aldym. Haly wagty bardy. Ýöne şu SMS ugradan soň adwokatym gidip göç idaresinden Kumkapy göç idaresine gidýär. Kumkapy göç idaresine bilgilerimi ulaşýar. Şu wagty görýär 24-nji oktýabrda meniň kimligim iptal bolan. Ýa alanymdan soň bir aýdan soň meniň kimligim iptal bolýar. Meniň kimligimi nähili kim iptal edip bile iptal eden, kim şikaýat eden meniň kimligime. Şu ýerde ine kagyzlaryny şu ýerde dokumentlarymy goýýan. Hemme zat dokumentalnyý, ýagny özümden uýduram ýok bu zatlary. Göç idaresinden gidip adwokatym kagyzlary bilgilerimi alanda şu ýerde ine 29-njy awgustda 2024-nji ýylda meniň kimligimi iptal bolmasyna karar taryhy diýýär. 29-njy awgustda. Soňra Kesme taryhy, ýagny iptal edilen günem 24-nji oktýabr. Hawa, 24-nji oktýabr 2024-nji ýyl. Ýöne maňa göç idaresinden hiç bir habar berilmedi, seniň kimligiň iptal boldy dep, hiç zatdan habarym ýok. Eger şu sms gelmeýän bolsa, meniň habarym bolmaýardy. Bu nähili bolýar? Men adwokatym bilen gürleşdim, nähili boldy dep, saňa dedi. G 207 kody koýulan maňa prowokatiw eýlem dep maňa meni Ankaradan diýä ine şu ýerde ýazylan Ankaradan talymat berilen talymat Ankaradan berilmiş diýä muhtemelen siziň konsullyk işi diýä ýagny Türkmenistanyň ilçihanasy meni şikaýat eden prowokatiw eýlem dep prowokatiw eýlem näme bolýar toplumy kyşgyrtmak. Ýagny men gelejegimiz, neslimiz üçin oýanyň, gözüňizi açyň. Herekete geçiň neslimiz üçin. Ýagny prezident halkyň hyzmatkäri. Topraklar biziňki. Türkmenistanda kanun işlemeýär. Bikanun prezident diýenim üçin şu zatlar üçin meni kimligimi iptal eden, ýagny prowokatiw eýlem dep G kody goýlan maňa. Ine şu ýerde men adwokat bilen ýazyşalam hemmesini ekrana goýjak. Indi şu ýerde aýtjagym maňa men eger bu. Bu işi ine adwokat aýtdy. Bu iş iki kişiniň arasynda, ýagny ikili ilişki arasynda bolup geçen bizleriň Türkmenistanyň ilçihanasy bilen Türkiýäniň göç idaresiniň iki kişiniň arasynda bolan. Unda näme bolýar? Türkiýe ýönetimem bu işiň içinde bolýar. Ýagny adam gaçakçylygyna girýär. Men habar almaýan bolsam, köçä çyksam, meni polis ýakalasa, menem Türkmenistana kemine ildeşimiz ýaly edip gaçyrylmaly. Alyp gaçjakdylar. Ýöne men köp köçä çykmaýan, kesel hasta bakanym üçin men köçä çykmaýan. Çykan bolsam, habarym ýok hiç zatdan, menem gaçyrmaly. Indi size aýtjagym, meniň başyma bir zat gelen ýagdaýynda, maňa şu kemine ildeşimiz ýaly meni alyp gaçsalar, Kimden tutuljagyňyz, kimi tutjagyňyzy bileňiz. Ine şu bizeniň konsul işgärleriniň işi. Konsul işgärleriniň eli bar ine şu ýerde. Indi meni bileňiz, ine ýaňam aýtdym näçe ýyldan bäri men şu daşyň aşagyna elimi goýup Öz maşgalam bilen çagamyň maňa Türkmenistanyň içinde ýurduň içinde surat wideo ugradany üçin meniň çagamyň yzyna düşüp iň soňunda boýnuna bolmaly zatlary boýnuna ýükläp türmä atdylar. Üç ýyl azan meniň oglum türmede ýatan. Üç ýyl ýyl kesdiler. Şuň ýaly maşgalamyz bilen näme görüp ýörüs-de köp başymyzdan köp zatlar geçdi. Ejemi içeri atdylar, näçe günläp sakladylar. Uly oglumam şunuň ýaly elektrik tutup zat edip köp azaplar gördük. Näme üçin şu häzirki sistemany.